wagtda Mısırda bir padşah geçirdi. Melek Kafur Akşidi diye. Awalla şoň bir dastany aýdyp berdiler Melek Müştefede. Melek Kafur Akşidi. Akşid diýerleri şol Mısır'ın padşahy demişdik. Mıň veliähdi ýok, ogly ýok, hissady ýok. Bir däne gulamy bar, adyna Kafur diýerler. Bu gulam beter zirek, zehin, tamam umurat-ı nizam-ı keşverini öğrenipdir bir. Böyle kom kömekçi yani padşah bollu bolmadı, şu hemmelerde öğrenebildi öyle. Oğlum el cümle otan bir acal hekim başına geldi, Akşid dünüden qaytya, veliyet de yok, oğullu yok, kim padşah etmeli, kim padşah etmeli. Şu yankı Kafur ki Akşid'in gulamıymıştık, sonu varlıkın padşah etiptir dedi. Gel Hudaýyň işini tenini, melek Kafur bolupdyr otan. Or Kafur gulammıştık, melek Kafur Akşidi, melek bolupdyr, padşah bolupdyr. Mısır'ın padşahy, bir gün otam, tamam Arakin, Salatin bilen Mısır'ın Kahire'den yürüyüp atlı, uloglu bolup gelýärkäle, otam şu aňyrdan şu tamam adamı da bir gözlemene çykylyp padşah gelýär. Has bir obahat bilen, şonu şu aňyrdan ýoluň orundan bir däl ýaşyrak adam, ya Kafur, ya melek diýip ýurtyk gaýtdy diýär. Ýani nege bala dire onaýlandyrylar. Melek Kafur diýdi, zat diýmen goý gelsin diýdi. O attan düştü diye kucak kaçtı yankı yaşlı böyle. Avuşaştılar diye, kucak kaçtılar diye. Adam melek Kafur ona deyip diye, gördün değil mi doğan kavul oldu deyip diye. Ona elhamdülillah diyen kavul oldu deyip diye. Padişahın oğullarken sen de doğan kavul oldu deyip diye. Hem adamla gödeyip düşünüşünek neye mi bir? Padişah bir tane yaşlı, o da ovaça adam, gödü görüntü kolamıyordu. Şu böyle neye mi gurun vaka, neye mi razı vaka? Bolyar onu hoş, işin da kıtmatta soram, gelarım bırak, minik kayıttırlar. Ama öwrük gelellerine melek Kafurdan sorapdylar, gaziye näme diýipdirler, şu ýaşly näme? Onna men bilen şol ikimiz 15 ýyllap bir adamyň gulamdyk diýär. 15 ýyllap bir gulamyň adamdyk. Ýer içer ýatar turar hem işi joň ýanyna bileje aradamyz, aýdymyz hem bir adamy şo bilen. 15 ýyldan sonra bir de aýtdyr diýe agaty erti ikiňizi satjak. Biz de hem şo güýje narahat 15 ýyllap ýoldaş näme etmeli, hane etmeli, erti diye daňatdan bir ekçe kurtulup satmana Allah'ın gelecekler. Şondan ne ikimi de ağlap tutam ahir men dedim diye gel dua edeyle bolmaz. Men dua edin sen emini, sen dua et men emini bolya. Ola el gadap dua ettir ya Allah yan yaşlı adam. Men açlıktan korkyan ya Allah men aşpedin gulam et dipdir ola. Men aşpedin gulam bilen garym doysun dipdir da. Bu da emin dipdir otam. Bu Kafur näme dua ettir? Kafur dua ya Allah şu Akşidin oğlu ýokşy dipdir. Men şoň gulam et dipdir. O soramda şoň ölünden sonra da şonca janişin bolan dipdirdi. 35 ýyldan sonra boldy dipdirdi. Yani Allah Taala ýene Hudaý islenden sonra Allah Taala eradenden sonra hiç seni yüreğin Hudaýa bermeli. Sonra onu hiç hüküm geçmeyecek gel.